Aşyr! Aw. Ohow, bu nä bol, şo işe barmadyň-a? Salowmaleýkim. Waleýkim Aý, essalam. şeýle bolmaly boldy-da. Aý, saňa gelişjek Hawa. zat däl-aý. Näme şu- boldy, how? Şu gün gijä galdym. Näme üçin? Bilýäň-ä sen, bir dört-bäş gün bäri keýwany bilen gürleşemok. Ohow, näme üçin, how, näme boldy? Aý, bir bolan üýtgeşik bolan zadam ýok bolup araý, bir Aý, Çalaja sene-mene-de, Hawa, hä. ýok, sene-meneňem bäri ýany. Hä, hawa. Onnoň men sagat düzde, ol Ezizem bar-a, irden, ertir irden işe gelmeli diýdi. Hawa, hawa. Onnoň indi men gürrüňe özüm başlasamam birhilek men özüme lebiz etdim-de birinji sen başlama, gürleşme diýip. Hä, özüňem kiçilik bilensiň-aý bir gepleşip Aý, durma. kiçiligem nälle bar araý, men şon bir bir erkek adam-da, how. Onnoň men oňa, aý, irden men oýar, turuz diýseň-ä birhilek. Hawa. Onnoň Eline ýazyp berdim agşam ýatjak wagtym. Ertir men ýedä işe barmaly, irräk oýara gör diýip ýazyp berdim. Onnoň bir kellesini şeýden ýalam etdi. Razy bolan ýalam boldy, a? Hawa. Hä. Onnoň irden şu gün irden tursam sagat näçedir öýdýäň? Näçe? Ine şumat-da how. Waý. Haý, Näme nä- tuzurmandyrmy how? Ýok, hawa how, nätdaý bol, muň nähilek boldy-ow diýdim-däreý. Onnoň başujumda ýassygyň ýanynda bir hatjagaş dur. Aha. Kakasy sagat ýedi boldy tura gör diýip ýazyp gidiberipdir. Haý weý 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 eý. Aşyrjan olar ýaly zat bolýa. Hawa. Men şular ýaly wakaň özüm şaýady boldum. Hä. Biz näme harby gullukda gulluk eden döwrümiz bu wagtky ýaly telefon ýokdy aw habarlaşyberer ýaly sms ýazyşyberer ýaly bir suwjaryşyberer ýaly bara mümkinçilik ýok. Hawa. Bir gitdiňmi iki ýyllap ondan barap, aýdyr owanda yzyňdan bir bukjaly hat barsa begenersiň. Hawa. Bolmasa gezip ýörmeli. Şonda neme bir ýoldaşymyzyň yzyndan, gullukdaşymyzyň yzyndan hat geldi. Hä. Aý näme hat gelse-de türkmen ýigitleri üçin bara baýramçylyk-da. Aý üýşüp. Hemmämiz üýşüp Hawa. bara şuny bile okap bile begenýäs. Ha ondan ýa kowlanyp oturdyk daşyna tegelendik, bukjany açdy. Içinden bir ak kagyz çykdy. Ne eýlesinde hat bar, ne beýlesinde hat bar. Çuwwak ýöne ak kagyz. Aý bizem oňa göwünlik berdik. Hä, bu ýerde bir ýalňyşlyk bolandyr. O ýazan hatyny atan däldir, ýalňyş. Hawa, ýazan, hawa, ýazan hatyna derek bir akly aljyrap başga hat ataýandyr. Şu ýerde bir ýalňyşlyg-a bar diýsek, ol oglan aýdýar, ýok. Bu ýerde hiç hili ýalňyşlyk ýok. Hemme zat bolmalysy ýaly. Bu hat meň halaşýan gyzymdan gelipdir. Men gulluga gaýtmakamam o gyz bilen entek gepleşemokdym diýýärdi. Şoň üçin, hawa, o wagt näme, göz bilen, ýürek bilen gürleşip, hawa. Şoň üçin gepleşmeli. Onda-da bular ýaly baýramçylyklarda. Men onda bar-a, men öýe baraýyn-da bar-a, ilki özüm başlaýyn-laý. Hem sowgatjygyny bereýin, şeýlemi? Hawa, hökman sowgatly barmaly. Ol özüňe kiçilik däl, ol mertlik gaýtyp. Ýok, mydama bar-a hoşgylaw bolmaly. Hawa, hany. Şoň üçin onda näme indi şu dünýämizi dolduryp oturan gelin-gyzlar. Diňle birje min, bir min. Sebäbi bar-a, baýyrlary, daglar, düzleri bezýän gyzyl güller, ak güller, şeýlemi? Aý, berekella, hawa. Erkekleri bezýän güle bolsa zenanlar diýilýär. Hä. Hiç haçan güler ýüzleri solmasyn. Hemişe şatlykda ýaşan şeýlemi? Janyňyz sag bolsun. Güller gözelligi sizden öwrenýär. Elmydama güler ýüzüňiz solmasyn. Baýramyňyz gutly bolsun. Sag boluň.